Dostlar 1998-nji ýyl Godzilla diýip bir kino çykypdy we şoň reklamatyny hatda türkmen teleýilimlerinde görkezilýärdi. Bilemok jahan ýangydan näme şu jahan ýangy dilini bir zat ýadyma düşýärdi. Jahan ýangydaky gürleýän zinan kim dostlar? Şo ses näme gürlese men diňläp bilýän, haýran galýar şoňa, uly hormatum, uly şo zenany kimem bolsa. Ve şo taýda bir reklamatyny görkezýärdiler. Jurnalist ylgap kamerasy bilen çykýan bolýan, ýanky Godzilla'da basyk geçikdi. Ýöne şol basanokda iki tane dırnağının arasında galya da olum wäger galya aýdyndan. Ana şo böreğini görüp haçan çykarka şu film, haçan kaseta çykarka şeýle bir garaşypdym da, ahyrym kaseta çykdy. Men şoňa wow diýip görüpdim. Bäý bu kinoň hedilligini diýip men kiçiräk o ýöne wagtyň geçmegi bilen görüp otursam, şol Godzilla ýylyň iň bir direksiz çykan filmi diýip hasaplanypdyrda. Garaşlan tamany ödümüdük filmdi. Kinoň çykdyjysy $130 milyon, üstesine de $80 milyon reklama çykdyjy etýärler, öz gazananan $379 milyon. Aslında olyn bankrotda bu ýöne has üýtgüş ulada garaşýarlar bular. Şol oyunjoklar satmakçy bolupdyrlar, eýnişikler satmakçy bolupdyrlar, onsoň oýnalýan oýunlara goşmakçy bolupdyrlar, doganyny çykarmakçy bolýarlar. Ýöne kino çykýarda bankrot däl, ýöne o diýenem kän gazanyny. Üstesine de kritikler gömýär kinony. Nähiller gömýär? Asly şu Godzilla Japon kino kompaniýasy Toho degişli. Şonu almak üçin kän çekileşýärler, ahyrym razyligini alyp düşürýärler bunu Amerikanlar. Ýöne şoň originaly bilen tanışlar, öňkü Japon Godzilla'ny görenler bunu hiç ýyl kabul edip bilen otlar. Köp zatlar hiç ýyl logiçny däldiýärler. Men üçin o çağa men logika nirede ullu kanwyrjanlar şäheriň içinde ýumrup ýykyp ýör, men üçin wow şol. Gatgo diýip gördüm. Onsoň men pikir etdim de diňe men gördüm bu kinony diýip komentarlar okuýana. Rusçasyna mokak görýän, ingilisçesine mokak görýän. Ýok, hemme kişem bu zatlar ýa-da. Men üçin Ingo Godzilla, men hedil edip görüpdim. Men Ingo görýänim şol biлекler halamok edil men pikirimdi. Ýöne döwründe olym hiç ýeri go kabul edilmedi. Ýene de bir zat bar dostlar, 98-nji ýyl çykdy şu film. 97-nji ýyl Titanic çykdy. Ve Titanic takoy derecede öz täsirini ýetirdi da kino industriýa adamlaryň aňyna ve şondan soň çykan filmler düýbünden başgarak janr bolsa ýa nemerak bolsa waspirma edilip bilinmedi. Ve Titanic barada bir zat çykaýdyk geçeýin. Titanic film 97-nji ýyl çykdy da ve 98-nji ýyl men şonu agymda görüp oturdy kasetada. Menem o wagt bir hili 9 ýaşlarymda men geçip barýakan bir näçe sekundçuny gördüm da, ha. O taýda da şol zenanlar bar ha. Aşa giyin köýnekli, şlyapaly zenanlar ýöreşip ýörler bolýan. Men näme diýip görüp bilýän şu kinony beter halamadym. Sebäbi men şol janr kinony hiç wagtym halamokdum. Türkmen teleýilimlerinden hem şolar ýaly kinolar berilýärdi da. Şo Ýewropaň ýerdewrdak bolup geçen wakalary bar diýdi. Amerikan bolýan. Men şol eýneşikleri, şo gurrunlary halamokdum. Onam türkmençe geçirýärler bolýar, nähil bolýardy. Eller çaşgaly, hanım, o jenap. Şolar ýaly gurlaşýardylar da. Onsoň Meryem diýip bir aýallagym madun ikimizden düýünden halamokdy. Ana hanımlyk kino başlady, jenaplyk kino başlady, görmäliň diýip. Titanic'am şol ýaly roýdypdym men. Ýöne 2000-nji ýyl bolanyndan soň uje bir 11 ýaşlarymda doly görüp üýtgedim, başgaça kabul etdim. Aýtjak bolýanym, Godzilla'ny görmek üçin bir çağa kan üýtgüş bir düşünmek gerek gälle, o gyzykdyrýan ýeri bar da, ullukan monster şäher ýumrup ýör. Titanic bolýan ilki bir binikaýt etmesem, ýaş aň üçin başga. Sen nähil baha berýär, görüpdiňizmi? Ya aýdyň, haýsy film döwrüni ören gyzykly diýip kabul etipdiňiz, innem düýbünden bir hil gülkünç bolup görünýär. Ya da döwrüne düýbünden halamadyk bir kinoňyz wagtyň geçmegi bilen bäý gowy kenä diýip seretdiňiz. Şolar ýaly üýtgäp dur döwür.
diýilýän wagtyna, diýilýän sagadyna, diýilýän ýerine döremedik zat başgaça kabul edilýär. Janyňyz sag bolsun, işleriňiz uğruna bolsun. Mene begenersiň diýip sana gydalalym. Sen bolsa aglaýan. Halamadyňmy? Haladım, gaty haladım. Onda näme aglaýan? Begenjime. Çynymy aýtsam utanjymy aglaýan. Utanar ýaly näme? 3 ýyl mundan öňkü gün ýadyňdamy? Şemşat diýini öňüň diýdiňe bolmasa gydal satsaly. İşleňdi dölen alyp berersiň diýip. Diýdim diýmesine. Ýaňy ejem jaň etdi. Üstüme gyýardy. Gyzylyňa degmedi ýa. Erkek oglan özü tapar. Tapmasa da doğan garyndaşyndan, dost ýarlaryndan sorasyn. Sen gyzylyňa sataýmagyn idi. Ejen kem dogry. Ýöne başga çykalgam ýok. Ertire seni pikirlen, razy bolmasaň gerek gel. Özüňi ýatlatmasaň meňe şowundan dat ýadyma düşenok. Kıyın ýagdaýa düşüpdiň. Sana gollaw bermekden geçen göwnüňe degenim hiç ýadymdan çykanok. Näme üçin beýdiýär? Şowa şondan owna hil gollaw berjek. Kakyjan bir günläp pikirlenmegiň geregi ýok. Ikimiz bir maşgala bolup durkak. Gyzyl nämeň alyndan? Al. Oğunlar geçip gitti. Gowsa bugynyň pikirini deli. Haladyňmy? Tyllaş boldyň gyzyllaryny göremde her gezek arzu edýädim. Hawa haladym. Al nesiyetsin. Sağ ol. Dostlar, eýem kimmäňi bilýän kan. Oho, Ejemjan, gurtmy tilki? Ajdarha ýolbars pyşdal, nire awratdyň sen bize? Oňa ýyzynyň ýylany ütgeşik nämesi bar? Dursana jeyim näme ýerýän? Eje näme bollay düşünürsene? Gyýdym okatdym diýip mınçada zat ýazmak bolarmy? Ýazan zatlaryna tere dawlym. İl 2-den 4-den ýazsa bol ikisisin ýatdyra. Galyňyzy 200 manat gyzylyna sana awam ötürjekkä. Alawlym meňe meňe ýagdaýym ýok. Bak, ay ýylýa diýip ýazanlarla eje. Ana özüm gürleşip görün. Bolmanam gürleşersiň.